Meclisin gün tertibine laýyklykda Pudagara toparyň 2026-njy ýylyň geçen ýugruny ýerine ýetiren işleriniň netijelerine teredildi. Şeýle-de adam hukuklary babatda hereketleriň milli meýilnamalaryny durmuşa geçirmek boýunça öňde duran wezipeler aralyp maslahatlaşyldy. Pudagara topary Türkmenistanyň halkara borçnamalarynyň ýerine ýetirilişini kämilleşdirmäge gönükdirilen toplumlaryň işleri amal aşyrga, ýurdun durnukly durmuş ykdysady ösüşi hukuk ulgamynyň kämilleşdirilmegi, halkara kadalaryň milli kanunçylygy ornaşdyrylmagy bilen utgaşykly alınıp barylyar. Durnukly ösüş babatda 2030-njy ýyla çeýle dögür üçin ähli gün tertibiniň esasy wezipeleriniň ýerine ýetirilişine aýratyn üns berildi. Türkmenistan durnukly ösüş ugrunda 17 maksadyň ähletine resmi taýdan kabul etdiginde olary durmuş ykdysady ösüşiň milli meýilnamalaryny hem-de maksatnamalaryna şolsana adam hukuklaryny we kanuny bähwiyetlerini goramaklygy uýgunlaşdyrdy. Garaşdyrlyk ýyllaryna toplanan tejribäni umumlaşdyrmagyň esasynda konstitusiýada berkidilen adam hukuklaryna hormat goýmak, olary üçin etmäň ýörelgelerini daýanyp halkara hukugynyň ähli ikrar edilen kadalaryny hasap almak bilen beýtarap Türkmenistan adam hukuklarynyň gurşawyna eler tutulýan uğurlary öňe sürmegiň tapgyrlaýan maksatlaryny, wezipelerini, anyk çärelerini kesgitleýär. Meclisin gün tertibine laýyklykda Pudagara toparyň meclisine gatnaşçylar Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2026-2030-njy ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň taslamasyny aralyp maslahatlaşdylar. Pudagara toparyň agdarlary adam hukuklary babatdaky hereketleriň milli meýilnamasynyň guruluşyny we mazmunyny makulladiler hem-de onuň kabul edilmeginiň maksada laýykdygyny noktadylar. Beýtarap Türkmenistan parahatçylygyň we howpsuzlygyň adamyň hem-de raýatyň abadançylygynyň tarapdary bolup çykşydýar. Halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň iň möhüm uğurlarynyň biri halkara insanperwer hukugynyň gurşawynaky hukuk we guramaçylyk amal çäreleriň toplumydyr. Şundan uğraryp ýurdumyzda halkara insanperwer hukugynyň ornaşdyrylmagy babatynda 2024-2026-njy ýyllar üçin iş meýilnamasynyň ýerine ýetirilişi baradaky hasabat dinlenildi. Meclise gatnaşçylar adam hukuklaryny we halkara insanperwer hukugyny durmuşa geçirmek boýunça halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyň iler tutulýan uğurlarynyň toplumyny aralyp maslahatlaşdylar. Meclise adam hukuklary babatda täze uğurlary ösdürmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Olar adam maýetini pogtolandyrmagy, halka hyzmat etme uğrunaky asly maksatlara ýermäge, döwlet hyzmatlarynyň ähli halk elýeterligini üpçün etmäge gönükdirilendir. Şunda ilatyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmak, abadançylygyny gowlandyrmak üçin tanly hem-de intellektual tehnologiýalardan netijeli peýdalanmak möhümdir. Bu wezipeleriň ähleti Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa bileşigi we beýlek halkara guramalar bilen işen hyzmatdaşlyk etmegini şertlendirýär. Hyzmatdaşlygyň uğurlarynyň her biri halkara guramalar bilen bilelikdäki degişli meýilnamalarda, taslamalarda öz beýanyny tapýar hem-de olary durmuşa geçirmäge gönükdirilen işler alınıp barylýar. Pudagara toparyň meclisinde başga-da bir näçe meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Oňa gatnaşyjylar halk hakynaky ägurt ulalada üçin gahrman arka dagymyda hem-de arka dagly gahrman serdarymyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler.